السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته وجلاله تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبنا حبيب الرحمن سيد الأكوان، سندنا وشفيعنا ومولانا وحبيبنا وطبيبنا وقرة عيوننا محمد النبي الأمي، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى وتقدس هما ندين طاعات عبادة لنذي صالح عمل لنذي الله için محبت لنذ وأترشق لنذ ودعاء خير لنذ دين يولنا قدم لنذ آدم لنذ لطف كرم بلن قبول دبدا هما نذا إيلون تشرينذ دوث يارنذ قوم خيشنذ إناتانذ أغل غيذنذ. الله تبارك وتعالى دنيا آخر سعادة وننمك يذ عقلق بيثن إن شاء الله. إن شاء الله باك الله جانم كوكل دغنن بيجا رحمة للعالمين سرور سردار عالم بهتر ومهتر ولن رسول الله محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم dünya gelişinden aydart inşallah. Geçen haftede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dedesi Abdullah 25 yaşında dünyadan geçti ve Amine gövresine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem qaldı. Amine'nin gövresine Resulullah can baqa bir ferişte gelip Amine'ye aydıptır. İnneki hamilti bi seyyidi hâzihil ümmeh. Ey Amine, sen gövrende şu ummatın en serveri başı var. Her vaqt şu çağağını koyuğunda bir dua evredeyin şunu ayd. U'iduhu bil vahid min şerri kulli hasid. Bir Allah'a sığınayan şu çağı var da her bir içiğara görüp çilik etyen her bir biderek adamın şerrinden Huday saklasın bir Allah'a sığınayanıp şu duanı et çağı bolanna. Oham çağı dünya gelenne on adına Muhammed daqarsın deyiptir. Son ol yerde goyundu evliyan hemme kişinin yerde insanlı mahlukla goyundu ferişteli hemmesi bir evliyan adamsı. Geçenki kitaplarda Tevrat'ta, İncil'de, Zebur'da on adı Ahmed. Emma sen adına Ahmed ve Muhammed daqarsın sallallahu aleyhi ve sellem. Deyip de ferişte gidiptir. Amine heyranına ol qalıptır. Näme heyranına olmana? Amine gövresinde çağı vardığını ihsas etmeyenmiş. Fakat özünün görüm güllerine, adet güllerini görüm görmeyen gövremde çağı var o deyip fakat şondan ihsas ediyadım diye Amine. Emma hiçbir ağırlık, narahati, uqim kemelip ya bir aza hiç zat görmedim. Başka hamile gövreli denanın görüyen qiyinçılıklarını men görmedim deyip diye. Ohom dünya gelmeli giycetine Husru Perviz uluqon bir sahtımani, uluqon bir qasrı var. Dünya boyunca bir mağruf ovadallıqta şol titreye. 14 tane sütuni yıqılya. Ohom Husru Perviz anta tangta bolya. Qadim Fars'ın padişahı. Sasani padişahların ahir qıraq dövrelerinnäki. Ohom anta tangta bolya. Ohom özünün narahat bolallygyny özünün döwründäki vezir vekillerini belli etmejek bolup
hey ýygnynyp ähmüm edip öz narahatlygyny belletmejek bolup bir näçe wezir wekillerini üýşürip otyqa oham habar gelýär. Ey padişah, 1000 ýyl bäri söndürülmäni saklap gelýän odumuz sönüpdir diýe. Hosro Perviz önküden meter aňta-taňta bolýar. Narahatysy artýar. İkisi de bir gecede bolmagy, bir sahtymanyň 14 tane sütuny ýykylmagy, we 1000 ýyl bäri söndürülmän saklap gelýän ot lappa sönmegi. On şeýtdirip habar gelende, olukon bir ýanyna oturan alymlarynyň biri, bilimçileriniň biri aýdypdyr: "Ey padişah, men bir diş gördüm öten akşam" diýipdir. Men gören dişimşi, dişimde kan dayaw diýele, awadan atlar iýdini düşürüp iýdik gelýär, aragyň Dejile diýen suwundan geçip gelip biziň ýurdumyzda ýaýraýar diýipdir. Ohum bir padişahın pikir münden ne beter harap bolupdyr. Bu sahtymanyň, apartman, gasyryň suwlarynyň ýykylmagy, odun sönmegi, bir ulukon bilimçi diýen adamlarynyň bizire diş görmegi, ohum näçe adamlar iýeripdir öz ýurdundaky we başga Suriýe tarapda, Şam tarapda heýür alim, Mesihi alimler we bolmasa şolardan soraň diýipde adamlary iýeripdir. Ohum o biler ahir bir alim ýaşulla bartdyrlar. Onda aýdypdyr bilen hemmesi ahir zaman Rasulur rahmeten lil alaminin dünyaya gelecek alamati hiç zat ýöne geçip bilmeýär. Bolmaly zat Allah Taala'nın iýerjek zady geljeginiň alamaty daby diýipdir. Ve her hal şol dünyaya gelmeli gijesinde Qurayşyň Mekke-i Mükerremeň ulukon adamlary Ka'baň ýanyna bararlaryna yeke ulukon butly dağda ýykylyberýär. Bu aňta-taňta bolýar bir Mekkeň adamlary da. Mahdumul Işanyň da diýänişi: "Düşdi bir hoşluk jahana nusratyn görgeç Resul, sernegun bolly sanamlar lum'atyn görgeç Resul, kulli alem bolly iqrar sünnetyn görgeç Resul, rahy zulmet boldy rowşan ayadyn görgeç Resul, tapdy dowzakdan aman kim sohbetyn görgeç Resul." Sernegun bolly sanamlar lum'atyn görgeç Resul. Sen bölük azajyk senden dünýä gelip gelmäke butlar hut ýykyldy diýdigi Mahdumul Işanyň aýdýanyşy. Be her hal şu güýje butlar ýykylyp Mekkeň adamlarda aňta-taňta bolupdyr. Amul Fil ýyly geçen hefte görrüňi geçdi. Ebrehe gelip Ka'be-i Muazzamany ýykjak bolup öýdi leşkeri 60 000 leşkeri bilen dargan ýyly. Amul Fil ýyly Rabiul Awwal aýyň 10-si döşemme güni erti döşemme diýiljek gün daňdan öňçe özde ýazyň günlerinde we bir neçe ulamalaryň aýdyşyna ferwerdiň maada ýazyň deslapy aýyna Rabiul Awwal aýda özde 10-sine döşemme gün daň atmaka alem jahany bitin bi ferhenklik, bi sowatlyk, jahil insanyň aňyrda bir ferhengi, ilmi, sowady bir etek düşen zamanyna rahmetel lil alamin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dünýäge gelýär. Göwü kesilje, sünnetlegilje ýöne Ämineň ýanyna göwbegeneti Mamadi Waydamali Şafa diýen zenane barmyşdy. Enesi Ämine göwbegeneti Şafa diýen zenane bolýar. İkisi de aýdýar, enesi de aýdýar, Şafa da aýdýar. Şol daňdan önçäk Rasulullah dünýä gelenne bir hyalaty bolmadyk, belki şu otagy nur bir doli goýa otagyň içine asmannaky ýyldyzlar dökülen ýanyk boldy diýip aýdýar. Oham Ämine basym daň atyp deslap iň hoş boljagy kim? Abdul Muttalib ýaşuly kakasy. Derrew adamy beripdir, Abdul Muttalibe habar beriň ýet ogluň boldy diýip. Oham ýortup Abdul Muttalibe habar beripdirler. Abdul Muttalib gelipdir. Hey wara hoş, odal gowuryan Abdullah diýen oglundan bolan çağa, bir awadan çağa فأخذه عبد المطلب فدخل به الكعبة فقام يدعو الله عز وجل ويشكر له. عبد المطلب çağan alıp ýortup Ka'baga şin marıp Hudaýa şükür diýip doga edip öz bilýän dogalaryndan Hudaýy çağırıp doga etmäge durupdyr Abdul Muttalib. Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ağası Ebu Leheb mini eşitipdir. Ki Abdullah diyen merhum olan doğanın
bir çağası bolupdyr diýip. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya geleni Ebu Leheb eşitip, Ebu Leheb, ey dostlar, Ebu Leheb tebbet yede Ebi Leheb, aňyrda bir zaňyr, aňyrda bir betbaht, aňyrda bir Rasulullah'a mızahım, aňyrda bir eziyet beren, şeýle bir azaby bolansyň Allah Taala şonu özü dargady diýilen adam ha. Ýöne Rasulullah dünyaya gelenine hoş bolup, Süveybe diýip bir qırnagy barmışdyk, kenizi barmışdyk, şoňa sen azat diýipdir, Muhammed dünyaya gelen bolsa diýipdir. Oham soňram Ebu Leheb dünýeden geçenden soňram Ebu Leheb'i görüpdirle diýişde, ey Ebu Leheb näme ýagdaýda senni? Ebu Leheb aýdypdyr, azaba düşdüm, cehenneme düşdüm diýipdir. Ýöne her düşemme ullerine barmaklamyň arasyndan suw çykýar, şondan sorup bir gönönýän diýipdir. Şol Muhammed Mustafa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya gelenne buuşluk edip hoş bolup şol bir qırnagy azat diýdim, şoň bereketi de meni göwe berenak her düşemme uni barmağymyň arasyndan suw çykýar diýipdir-de. Ey jawan dostlar, ey imanly dogallar, wagty ki kafir bolup dünýeden geçerligi qat'y adam, Hudaýyň laneti singen adam, Ebu Leheb Rasulullah jan dünyaya gelende ýöne hoş bolanna şonu azaby cehennemin içinde ruhu waqa adadyk hoşluk, şoňa bir bereketi Rasulullah'ın bereketi singen bolsa, biz imanyň içinde Rasulullah janyň elhamdülillah ummatynyň içinde biz de Rasulullah janyna mehabbet edip, salavat okuyup, sünnetlerin riayet edip gelsek, elbette Rasulullah janyň mehabbeti bol şefaati, bol bereketi üstümizden yağacaktır. Ulukon katı bir dersaş Ebu Leheb'in görürüň. Men süsüne tekrar etip durmayın. Çynnan ulukon görürüň Ebu Leheb'in görürüň. Bir kafir azawy adama şejerek Rasulullah'ın bereketi üstüne gelip duran bolsa, o da bir hoşlugyna bir şeýan kıyış edensen, kenizini azad edensen. Rasulullah janyň mehabbetini hem dilek edeýin Allah Taala'dan hem gaýym ýapşaýdyň. Be her hal adına Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dakmalı veliye. Muhammed'den owadanrak, qawirak adı näme? Ahmed. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin 500'den kan adı vardır musulman dogalla. Bir neçe ulamaly ýeke sanapdyrlar, 500'den geçir goýupdyrlar Rasulullah'ın adyny. Subulul Huda diýen kitapda we bir neçe kitaplarda ýeke sanap gitýär. Huruf alefbaýy edip. Iň behterin adı Ahmed. Yerde öňde öwülýän we Allah Taala'nın behterin formasyna öwýän bir mahluk diýdi. Ondan soňra ady Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Odalla Amine aýtýa Abdulmuttaliba göwremde gelip maňa bir ferişte aýdyk gitdi, şu dünýäge gelse adyna Muhammed daqdy. Oham Abdulmuttalib de bolýa, şonu da qarşy aýdýa. Ulamalar aýdýa, diqqat edin şu wurdyň. Tamam öňkü peygamberler aýdyp gidipdir. Şu ahyrky peýgamberin ady Ahmed boljak diýip. Hop, inni genga çıtaý, yani keramet, yani bir kudret, yani bir mucize yerin yüzünde, tarihi beşerde Hazreti Adam'dan te Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem birce adamın adı Ahmed dedi. Şunu Hudaý Taala saklapdyr, hiç kimin diline yüreğine icazet vermeýändir oğlunun adını Ahmed taksın. Awwelin Ahmed daqlan inni meselen Tevratda we ahirki peýgamberiň ady Ahmed boljak, İncilde we ahirki peýgamberiň ady Ahmed boljak. Gala we Adam zon oğlunun adyny Ahmed takmalarny meselen kella wara bolsa, şaýat şu biziň oğlumuz peýgamber bolsun diýip. Emma hiç bir adam tuli tarihi beşerde oğlunun adyny Ahmed takmak ne kellesine, ne yüreğine, ne diline gelipdir. Awwelin Ahmed daqlan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir de elbette Rasulullah janyň mucizelerinden. Hulasa dünya gelen gününde öylerrek iş vatiqalı bir Yahudi alim adam aydiye ولد هذه الليلة النبي هذه الأمة هل ولد فيكم مولود Mekkan adamlarının yanına otiqa ey Hudaý Taala şeýle açyk etip goýupdyr ha öňkü peýgamberlerin kitaplarını falan gün, falan jyry, falan tüýsli, falan şekilli peýgamber geljek diýip ýeke açyk bolmaly. Hulasa şu düşenme gün öýlen bir Yahudi alim aýdypdyr. Şon ahir zaman peýgamber dünýä gelen bolmaly diýipdir. Biziň bilişimde wara diýipdir. O Mekkan adamlary
Yok, bu Mekke'de çağı dünya gelen ak deyipdirler. Häzir eşten akla. Ohum bu adamla öýlerine warallarına aýdypdyrlar. Şun çağı bolmaýşy Mekke'de çağı dünya geldimi deyipdirler. Onu öýde denany oglan uşaklar eşdipdirler. Hawa Abdülmuttalib'in Abdullah diýen oglundan Muhammed diýen çağı dünya geldi diýip sallallahu aleyhi ve sellem. Ohum bu adamla sonra şol Yahudi alymyň ýanyna barıp aýdypdyrlar. Bir çağı dünya gelipdir diýip. Yahudi alim adamla bilen şodur şunu yort gaýdypdyr. Men görmeli bolýan diýipdir. Ahir zaman peýgamberi şo diýipdir. Oham gelip ýüzüni ýöwdäpdir. Derrew Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çağany beýle gowrakana arkasyny ýöwdäpdir. Näme üçin? Şon arkasynda iki gerşiniň arasynda ahir zaman peýgamberiň möhri bar. Möhür goruglar arkasynda. Bir keplerin ýumurtkasy ýanyk tüňgertdirenji Rasulullah janyň arkasynda barmyşdy. Şol qat'an faqat Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin arkasynda bar. Ohum ol Yahudi alim gele kana Rasulullah janyň arkasyny ýöwdäpdir. Görse arkasynda tüňgerip çykdyran özünden gidip ýykylypdyr Yahudi. Ohum huşdan gelenne Türkmen aýňaly diye. Aýňalanna açylanna ohum aýdypdyr da. Yahrucul habaru ila'l meşriqi wal maghrib. Mun peýgamberligi basymjak ýeriň ýüzüne ýaýrar diýipdir. Mun peýgamberligi günnogor gün matara ýaýrajak peýgamberşi diýipdir da. Bi her hal Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünýäge gelip Medine-i Münewwerede, Mekke-i Mükerreme'de, Şam'da, Suriye'de, ol Bizans, Rum tarapda tamam Mesihi Yahudi alimlerde gurrun etiyen momali, şu illim Resul ahirki zaman Peygamber dünya gelen gülleri, dünya gelmelidir, gelli mi kan, havarınız var mı deyip zol gurrun bolýanmışdyk da. Çağa dünya geldi, evvelin emdiren kim? Amine, özünün enesi. İkilenci emdiren Süveybe diyen zenana. Süveybe. Göbegen eti kim? Şefa. Götürüp saklayan kim? Bereket. Üçüncü emdirecekten ana Halima. Näme tayfadan? Sağt diyen tayfadan. Bir ilmi lahazdan fikretden görün. Ah Allah Taala'nın kudretine döneyin. Muni görün enesinin adı Amine. Amine eminnen geliye rahatlık diýdi. Emdirenin adı Süveybe. Padaş diýdi, sogap diýdi. Mun adyny öýdi. Götürüp saklap güldürýäniň adı Bereket. Zenanaň adı. Mun adyny öýdi. Soňram inni emdirecekden ana Halima. Halima diýdi, mehriban diýdi. Haýdy tayfadan Beni Sa'd diýdi, gönünen tayfa diýdi. Göbegen esiniň ady näme? Şafa. Zenanaň ady Şafa. 5 zenana haýdy biriniň adyny tutsaň Bereket, sogap, Şafa, Halima, mehriban, gönünen şaatlar Hudaý Taala el kudreti bilen nezmedip goýupdyr da. Be her hal Araplaryň bir adaty barmyş. Çağa dünya gelse, tabiatin içinde ulalsın, tabiatte ulalsa, çarwada ulalsa dayaw bolýar diýen pikri barmyşdy ki, elbette şu mahalla bilimli, alim, danışmand, rawanşynasdan aýtýan gat'an nazary bir çağa şäherde ulalandan çarwada, tabiatte ulalsa hem dayaw keplemäni ökde, hem bir tarapdan zeren, tiýsuş, bahuş bolýar diýip de bir nazarla ba elbette. Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme de emdirýän zenanalary gözleşýärler. Her ýerden owalardan, çarwalardan emdirýän zenanalar gelýänmiş, Mekke-i Mükerremeden çağlar alyp gitýänmişler. Inni göreýin Halime-i Sa'diye Rasulullah jany üçlenji emdirjek zenanaň özü urrunmeliye özünden nakledy baýdaýyn. Halime-i Sa'diye aýdy, men Mekke-i Mükerremäge geldim diýe. Ta çağı almadan çüreyim. Oham görsem Abdülmuttalib bir haybatly ulkan adam Rasulullah janyň kakasy evimden çykdy diye. Oham aýtdy, adyň näme diýdi? Adym Halima diýdim. Oham taýfaň näme diýdi? Men taýfam Beni Sa'd diýdim. Oham Abdülmuttalib aýtdy, "Bah, Sa'dun we Hilm." Nahat qowdena neten adyň Halima bolsa, taýfaň Beni Sa'd bolsa, Halima diýdi mehriban diýdi. Beni Sa'd diýdi gönünen diýdi. Nahat qowdenana bolýan diýipdir. Men ýamda bir ýetim oglanjyk ba, dädesi dünýeden geçdi. Sen şonu altan gowy boljak. Başga denanalary emdirýän denanalara aýdamda, ay dädesi ýok bolsa biz alyp gitjek däl. Näme üçin? Şon an'am berýän, kiri kärrek berýän, hoş bolup kärrek pul berýän dädesi, mun dädesi ýok bolsa onda bize kän pul berilmez diýip başga denanalar almardy diýipdir. Sen şonu altaňa gowy boljak diýipdir Abdülmuttalib. Ýöneşi taýinni bileýliň.
başga zenanyla almayanmışdyk, wagt görmeýän şonu nezer berip aljakka diýänmişdikle. Rasulullah janyň ýalfyllap duranyny görsele gujoklap alyp gitjekle. Ah nesip diýmişdik. Barıp şu çağany bir göreýliýsele gujoklap aljaklar. Gören akla. Ha dädesi ýok bolsa onu biz aljakka diýip gitýänmişdikle. Aham Halima Abdülmuttalib'a aýdypdyr, sen ejade berseň men adamyň ömrüne şeýin diýipdir. Adamsy bilen bile gelipdir Mekke'ye Mükerreme'ge. Aham bolýar diýipdir. Abdülmuttalib oturypdyr gözleşip Halimaň jogabyny. Am adamsyna bar aýtdyr, adamsy alay diýipdir. Alaga diýipdir. Aham ýene gelipdir görse Abdülmuttalib gözleşip duran. Aham Halima aýdýa, "Halumma sabi." Han çağany ber akideýin diýdim diýe. Fastahalla wajhuhu farahan. Abdülmuttalib yüzü yalfyllah berdi, gülü verdi. Mazali bu oğulcugma bir gow denany tafylly diýip. Ham Abdülmuttalib gel walli diýip meni ýerime düşürüp alyp gitdi diýe. Halimaň özi gurrun berýär. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi üçüncü emdiren hoşbaht gönünen denana. Nesibesi bolan denana. Ham gelive diýdi, Ämineň göýüne eltdi. Ham Ämine ehlen we sehlen hoş gelin gel. Denana gel emdirýän denana diýip men öýe sally. Aham men aýtdym, men akitmeli çağam hani görsem diýip aýtdym. Am Ämine aýtdy, ol otokda bar göreýil diýip aýtdy. Aham men ol otoga bardım, görsem bir ýalfyllap duranja, akça, malafa dologly, eteginde ýaşyl düşegli, güllen owadan nurany oglanjyk görsem uykuda ýatydy diýip aýtdy Halima. Aham baryp görsem bir aňyrda bir nurana çağa uykuda ýatydy. Aham oýandyramaýyp elimi gorsagyna goýdum. Elimi gorsagyna goýamda gözüni açyp güllü diýe Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem. Ah gözüni açanna gözünden görsem nurlu dökülüp duýdy. Götere kana maňraýyndan gözüniň arasyndan okşap bu çağany özüm saklajak. Özüm ekitjekmin diýipde göterip ugra berdim diýip aýtdy. Aham Halime Sa'diye aýdýa, "Mun göterip ogradym, inni bereketli ýagy berdim men üstüme" diýe. Ulamala mun adyna irhas diýip aýtýarlar. Ýöne asli manasy keramat diýdik da. Irhas diýdi bir ilmi tarapdan biljek bolsak, bir peygamberlik berilmäke bir kudratly görünse oňa adyny irhas diýilýär. O keramat manasynda. Halima aýdýa, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem göterip alyp gitdim. Göwsümde zat süýt ýokdy, näme ajdyk, hordyk, susuzdyk. Ol Rasulullah'ın göterip göwsüme alamda, ýöne görsem göwsüm süýtden doly çok çykdy. Am Rasulullah jan içti qanny, ýani başga süýtleş dogany da bar. Onu emdirdim, o da qanny. Inhe bilawer ulaqan bir keramat bolup düşdi. Oham adamym özümüz açdyk, heýwer horlukdadyk. Adamym marıp diýä başym bardy sagmaga. Diýen zat süýt ýokdy diýede. Emme bir gedek baranda görse diýen ýelini şişipdi, ýöne çok çykçyk bolup diýen süýdi. Ondan da diýenne sagyp biz gönünüp içdik. Hem çağamız doydu, hem Rasulullah Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem doydu, hem özümüz doyduk, hem adam doydu. Ay şo iyice yattık, şımaçılığı şözülük yatmaptık, açlıktan, horluktan, çağamız da yatmardı. Uzak iyice de ağlap oturardı deyiptir. Deslapur gören Rasulullah candan bereket bollu deyiptir. Erti bollu Mekke-i Mükerreme'de qallık, erti inni ovamda qaşin alıp qaytmalı bolluk Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi. Bir arkası baş, bir merid eşegimiz vardı. Üstücüğüne minip uğradık. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de kucağıma aldım, uğra verdim. Ol başka denanlıda çağı tafanı tapmadı. Hemmemiz uğramakçı olduk. Beni İsa'q diyen taifan denanaları. Ay eşeğin bir qatıqatı diye başkalarını gözleşene. Onun başka boydaşlam aytti. Ey Halima, sen bir ulağın eşeğin önküden park etti mi? Bir merid yalttı, arkası yara yalttı. Onda men aytdım, yok boydaşlarım, odol gelemde mun sinne var nur yoktu, mun sinne bereket yoktu. Ah, ünne mun sinne var çağı var, mun sinne var bereketli var çağı var. Bizden iş yok. Güya meselen bir ulağ, Türkmen ulağ diye minilyen dadı. Ulağ eşek men üstümde seyyidül evveline vel ahirin ma, behterin adam madi bir yarası yadını düşmanı yortup bariyan yali ortturda. On be her hal o vamıza vardık diye.
Oğlum bizim dawarymyz, goýnumyz geçýimiz wady diýe Halimaň özi görünmeli ýani şu görünleri. Bula giderdiler, akşam aç gelerdiler odol. Emma inni bir mübarek çağa gelenden sonra bizim dawarlymyz goýun ýeselimiz giderdi, doýup gelerdi. Giderdi, doýup gelerdi. Akşam imi verdik dawarlym. Emma halkynky giderdi, aç gelerdi. Giderdi, aç gelerdi, imi yerdi. Halkymyň gurrüňi derdi, bir de Rasulullah janyň bereketinden, keramatyndan bolup düşdi diýip. Hum Halima aýdýa, bir ýaşa ýeterle berende açyk keplemäge durdy Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ve kana la yamassu şey'en illa qala bismillah. Hiç kim öwredene ýönüşi her zat etjek bolsa şu bir ýaşyndan başlady, her zat aljak bolsa turana bismillah. Bismillah. Allah janyň ady bilen. Zol şuny aýdardy diýip. Oham owamyza Beni Sa'd diýen taýfaň arasynda bitin gurrun bolly ay bir bereketli çağa wa bolmaly. Owamyza ýaýrady hemme kişini Halimaň eline bir çağa wa bitir bereketli çağa diýip bir merid bolsa-da men çağamy alyp giderdi. Maly merid bolsa-da alyp giderdi. Diýeti merid bolsa-da alyp giderdi. Ya bir dinany merid bolsa-da alyp giderdi. Şu çağany şoň ýany eltenne üstüne goýanna, elini goýanna şo wagtçy Allah janyň gudraty bilen şefaat tafaýan. Mun owan adamlary Halimaň öýüne bir bereket ba diýip geň mırdat bolup galdy. Aham Halime Sa'diýe aýdýa 2 ýaş doldurdy, bol bereket bilen biziň owamda ýylgynymydy. 2 ýaş doldursa näme bolýar? Süýt emdirmek wagty tamam bolýar, enesine täbil bermeli bolýar. Aham 2 ýaş doldurdy, enesine getirdik muni. Aham Äminäge aýtdyk, ey Ämine, bir çağdan bir aýrylşatymyz gelmeýär. Muňa bir öwrenişdik. Bir Mekke-i Mükerremede meritçilik ba, zaba ba, ulukon dertli ba. Sen bir çağany bir alyp gideyli. Bir Mekke-i Mükerremeň meritçiliklerinden gorkýar, ay iltimas edýär, haýyş edýär, ýene bir mykdar saklaýylla diýip, Ämine diýo berjekkä çağam ünümeden boldy diýip. Biz de zol ısrar etdik, ýalbardyk, ahyr ay bolýar da diýip, bir de ejade berdi Ämine, bolýa alyp gidagan diýdi. Biziň ýalbaryp durşumyzy görenni. Oham Halime Sa'diýe aýdýa, biz onu alyp gaýtdyk diýe. Ýene de oham getirdik, 5 ay 4 ay üstünden geçti. Oham bir gün Muhammedur Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy. Jane ne diýdi? Ya ummah, ey ene diýdi Halime gaýdypdyr. Hemmim dogullum Şima va Şima süýtleş dogany Halimaň gyýdy. Anise va o da Halimaň gyýdy. Rasulullah janyň süýtleş dogany. We bir Abdullah va bir nesene aýtdy şu Abdullah'ın ady Zamrah diýen adam diýip. Her hal şu dogullum günnülerde ýok, faqat akşamlary ne gelýär ýerek gitýär diýip menden sorady diýe Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Halime de aýdypdyr, ola şu goýun makmana gitýärler diýip. Oham Rasulullah aýdypdyr, menne gidaýynna şola bilen heves etýän ýeke galýan diýipdir. Bir ýaşynda keplep başlan oglan 2 ýaş ýarymynyň içinde inni açyk keplep ýortup daýa wagty inni oglanjyk bolup ýortup duran wagtymyşda Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Oham men aýtdym bolýa, erti sen doganjyklaň bilen gidaga diýdim diýe. Oham erti innamny ýagjal sallam, gowdy egmaşlaryny, gaýmrak egmaşlaryny giydirip iyi verdim diye Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi dogollary bilen. Oham ýolly bir taýajyk tapyp asa edip çoban ýanjak bolup asany alakana ýene gitdi şola bilen bile diye. Oham sürüner tarrak bolly birden görsem şol zamra Abdullah ulqon dogollary süýtleş dogany aňyrdan ýortup gelýär, ýydinden başga dogollary ýortup gelýär. Hem ağlayalı, hem derleyalı, hem korkuyalı. Va umma, va abata. Ay dat ene, ay dat dedi yettip. Ay yortip çıktık, nehem oldu deydik. Onunla yet, ol doğanımız Muhammed'i öldürdüler deyiptir. Gözümüz bilen gördük, şonu öldürdüler. Ay can oğlum, nehem oldu deyip ayttım deyiptir Halime. Onunla biz üç vatikak, bizim aramızdan götürakanı alıp gidip defa çıkarıp, karnını yarıp iki ölülerine gözümüz bilen gördük deyiptir. Ay Halime, adam stavamıştık, yet yortup bardık. Görsek Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem defağın üstüne oham biri verip şondan omlayıp ağlap yortup kaytı deyiptir. Halime Sa'diýe ocağına gaşy. Oham yortup geldi,
gujokladım, maňraýyndan okşadym. "Jan oglum, näme boldy?" diýip aýtdym. Onna Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. "Dogallamyň arasynda duqam gelip meni alyp gitdiler, şu defaň üstüne akitdiler. We men garnymy kamil yardylar we bir ellerini künnük bady, bir ellerini legen mady. Men bu külliş içimden zatlar çıkaryp, sowjak suw bilen ýuwdylar" diýipdir. Oham içimden bir gara zady çıkarakany äp berdiler diýipdir. Oham da aýtdylar: "Ey Habibullah, وقال هذا حظ الشيطان منك يا حبيب الله ثم قبلوا رأسي وما بين عيني." Oham men "Ey Hudaýyň dosty, şu şeytanyň paýy, hal äp berdik, sana şeytanyň indi ýoly ýok" diýip maňraýymdan okşap, ýüzümden okşap meni ýene tikip goýdular diýipdir. Halima aýtdyr: "Awyam, agryam ýok, zat agyrdy ihsas edemek, awdy ihsas edemek, bir azan jemak" diýipdir. "Öňkü ýanak bolupdy" diýipdir. Qur'an-ı Kerim'de bam şuurun ba. Bismillahirrahmanirrahim. Alam neşrah laka sadrak ve vada'na anka wizrak allazi anqadha zahrak ve rafa'na laka zikrak fe inne ma'al usri yusra inne ma'al usri yusra فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَب." Allahu ekber. Metni Kur'an-ı Kerim. "Alam neşrah laka sadrak." Ey Resulullah, sen kalbini yarmadık mı diýipdir. Metni Kur'an-ı Kerim. "Alam neşrah laka sadrak." Sen kalbini yarmadık mı diýipdir. Bir togar ulamalar şuna ýorupdyrlar. 3-4 tüýsli tefsiri var "Alam neşrah laka sadrakyn." Bir manasy sen gursagyny ýaryp, sen kalbyny ýuwdyk diýdi. Be her hal Rasulullah janyň ömründe bir neçe ulamalar aýtmışdyn, 3 gödekdägi, biri 2 ýaşyndaqa, biri 20 ýaşyndaqa, biri Meraç ýejesinde bir neçe ulamalar kärrek, bir neçe adamrak Rasulullah janyň mübarek garny ýaryp gursagyny ýardyk diýip inen Huda Qur'an-ı Kerim'de de var. "Alam neşrah laka sadrak." Ey Rasulullah, sen gursagyny ýaryp, sen içiň arasalap nurdan doldurmadykmy diýdi. Be her hal ulamalar aýdýa, şunu Allah Taala bir maddi vesaile maddi bilen görünüp duran Rasulullah janyň mübarek içini, garnyny, gursagyny ýaryp şey dililliginin delili ta inki gözle görsün ve tarihte sebit bolsun ve alem cihan gurrun etsin ki Allah Taala açık insanlığın gözünün alına onu yup arasalap indi melek mu'ulqan Kur'an-ı Kerim inecek, vahiy inecek, ol azamatlı nurdan çürüyüm amadigi tapsın, kalbi yalfırlap dursun nip, amadigi tapsın nip, teyyarlanıp dursun nip, şu mahallan sütten kesilen güllerini teyyarlap koydukları da. Be her hal meni götürüp alıp qaytdyk diye Halima. Oham Halimaň dädesi aýtdy diye: "Ey Halima, muň medennesi bolly, bu çağa bir zat boljak, biz muny täbil bereýin" diýipdir. Bu çağany enesine, dädesine täbil bereýin diýipdir. Oham bolýa diýipdir. Oban adamlarynda bir gurrun bolupdyr, Muhammede jan qakypdyr, Muhammede näme bolupdyr, bir zat diýipdir. Muny okutsa akydyn, muny näme akydyn. Ve her hal meni alyp gaýtmakçy bolduk Mekke-i Mükerremäge diýe. Aham Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi Mekke-i Mükerremäge enesi Aminäge we kakasy Abdülmuttaliba täbil berilip gaýtdyk diýe. Aham gelemizde Mekke-i Mükerremäge ýetemizde bir ulukon kapı varmıştık, bir dervaza varmıştık Mekke-i Mükerremäge girilýän. Şuna aýtjak görürümde Delailun Nübüvve Beyhaqi diýen alimyň kitabynda var. Başga da Sire-i Halabiyye diýen kitapda var. İnşallah geçen hafta vaat etdim. Her gurrun aýtsam, inşallah Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dinine Huda etmesin, bir öwjek bolup, edafa sözüme odurlajak bolup, edafa aýtjak bolup da arttıramaryn inşallah. Delil, qaýym, senetli gurrunlar hyzmatyna ýetiren inşallah azza ve celle. Be her hal Mekke-i Mükerremäge geldik diye, ohum görsem kan adamlar varmışdyk diye Halima aýtdy.
Oham bir ulugymyzdan düşdük. Oham Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem düşürdük. Nämeden düşüreyim? Bir musafiratdan gelende, bir yerden gelende yükün gaýmlaýan, düşürjek zatlanma, gaýmlayjak zatlanma, aljak zatlanma, sowgadynma, beýleki bar. Her hal. Zatlam dogurlajak bolup çağany ýerde goýdum. Zatlam dogurlamdan soňra gel çağany ýitiripdir diýe. Ay şeýle goýdyk çağan tapmadyk. Şeýle goýdyk çağan tapmadyk. Şeýle goýdyk çağan tapmadyk. Way dat men Muhammedi ýitiripdirnip gyýgranyny bilmän galypdyrny. Aham şo wagt kän märeke adamlar bady. Ola aýtdylar: "Ay näme aýallygyn, näme gyýgyrýan?" diýdiler. "Way men çağı ýitirdim, çağı görmediňizmi?" Om adamlar aýtdy: "Çağı kim bolýar?" Onda men aýtdym: "Muhammed ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Abdul Muttalibiň agtygy bolan Muhammedi ýitirdim men." diýip. Aham Angryn bärin gözläpdirler. Ýok, tafamzak diýipdirler. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şo gidiberdir bir dereleň arasyna gaşyn gidiberdir. Çağa wagtynda da. Aham muny tapmadyk bir garry adam Halime aýdýa men aglap durşum görüp özüm tap bereýin diýipdir. Bir ulaqan hübelliyen butba gelipdir. Ay yoga diýdim diye. Yok gel sen nitdi etmedi alıp gitti diye. Hübelliyen botun ýanyna baryp daşyndan aýlanyp Ayşe Muhammed çağan taf berewer diýdi. Hübelliyen bot şodurşuny ýykylady diýipdir. Ama başga botda da ýykyldy. Menden dileme diýdi da. Ine Mahdumul İşanyň aýtýanyşy. Sen ki gelin dünýäge botlar bolunny sernegun. Artdy İslam şöhreti kafirler oldy hem zebun. Hem Ebu Bekr, Ömer, Osman, Haydar rehnemun. Bollu kafir zıt sana, ismi kurbun mu'minun. İki dünya bollu hoşnut rahmetun görgeç Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Am Halime diye bundan tamam üzüp gittim. Ah belkim Abdülmuttalib eşitmesin dedim diye. Am bu haber aylanıp dolanıp Muhammed diyen çağa yitiptir sallallahu aleyhi ve sellem. Abdülmuttalib'in ahtığı deyip bana Abdülmuttalib eşitip zırhıvaz pert yaşlı adam bir çıkıptır da şerif evinden Halime çıkıptır. Lealla İbni Kidalla çağa oğlun ittimai deyiptir Halime ağa aytiptir. Ohum yüzüm ara çağa yitti deyiptim ayttım diye Halime. Şeyle bir yüklemizi açtık bağladık doğrucuk oğlum çağa yiteni bilmeyen arttırın deyip. Ohum Abdülmuttalib bile bilen gıyğırıp adamları yüşürdü. Men bağlam yitipdir tapmalı bolýa diýdim diye. Abdülmuttalib aýdypdyr. Bitin adamla ýüşüp, ey Abdülmuttalib, derýa gaşyň vurur, dağa gaşyň vurur, çöle gaşyň vurur, narahat bolma tafar diýipdir. Ürküşdäne defelere çykypdyrlar, iňipdirler, çykypdyrlar, iňipdirler, tapmandyrlar. Am adamlary şo durşuny öz hallaryna goýakana Abdülmuttalib Käbäň başyna gelip ağlap tawaf etmäge durupdyr. Ya Rabbi inne Muhammeden lem yujad فجميع قومي كلهم متردد يا ربي رد ولدي محمدا اردده ربي واستنع عندي يدا اي جان الله من اقتن محمد يتي ول ملت آوارı olup başon öwürdi iyi versene ey can Allah Muhammed maňa öwürdi getir goý maňa arka bolsun goý men bir ulaqan elim maňa awry boljakdy diýip Abdülmuttalib ağlap dua etmäge durupdyr. On bir ses gelipdir. معاشر القوم لا تصيحوا فإن المحمد ربا لا يخذله ولا يضيعه. Ey kavm, ey Kureyş, ağlaşıp kıygırışıp durmaň diýipdir. Muhammedin özünün Hudaýy var, Rabbi var, Allahsy var. Onu zaya edip onu dargar ýalet göwe bermer, Hudaýyň öz öwürjek diýipdir. Ve her hal adamla gözleşip duqala, şol gözläp duran adamlaryň biri bir çağaçygy görüpdir. قائما تحت شجرة يجذب أغصانها ويعبث بالورق. Bir çağaçygy görüpdir, bir bagyň şakasyny çekip ýapraçyklaryny oýnap duranmyşdykda. Oham bärki baran adam aýtdyr, "Men ente ya gulam, ay oglan kim bolýan sen?" diýipdir. Onda o da aýdypdyr, "Ana Muhammed ibn Abdullah ibn Abdülmuttalib." Men adım Muhammed, dädem Abdullah, qaqym Abdülmuttalib diýipdir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem işte. Oham derro edip terbiýetiň içinde ululan çağa, Allah janyň terbiýetiniň eteğine ulup barýan çağa, ol çölle tabiatda da heýür açyk dilli ululan çağa, açyk çeýle jogap beripdir. Men Muhammed Abdullah'ın ogly, Abdullah da Abdülmuttalib'in ogly. Derro men alyp Abdülmuttalib'e gaşyn ekidipdir täbil bermäge. Abdülmuttalib gorsagyny alyp, gujaklap, ağlap, "Wah,
yanımda oğul diýipdir, daşa gidadyň da diýipdir. Abdülmuttalib 20 däne diýämiň damagyny sallaň sadaka ediň diýipdir. Alan alyň kaýdyň 20 däne diýäni Sahy Abdülmuttalib, mert Abdülmuttalib Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aman ýene elime ýetişdi diýip 20 diýäň damagyny salyp şoduşuna sadaka etipdir da. Oham Halima Abdülmuttalib'e aýdypdyr: "Ey kakasy Abdülmuttalib, bu çağa biziň elimizdedi, şu jire gürrüňle boldy. Oham mun gelip gorsagyny ýarypdyrlar, içinden zat çykarypdyrlar, şu gürrüňleri aýdypdyr." Oham Abdülmuttalib gujoklap, gorsagyny alyp, ýaşy gysyp ağlap, "Inna libni şa'nan wedittu anni udriku zalika az-zaman." Men gaty umyt etýän bu oglum bir ulukhan adam boljak. Waq şowuny bir görsem da gözüm menen dip ağlamagy durdur Abdülmuttalib. Men bu oglumyň ulukhan adam boljagyny özüm gaty umyt edýän, waq şowuny görsem da diýipdir. Aham bila gelipdirle Halima Ämineň ýana. Ämine aýdypdyr: "Näjire bolup çağan getirdiňiz? Ýa 5-6 aý mundan ozal ýalbaryp haýyş çykyp alyp gitdiňiz çağan, näme getirdiňiz?" Aham muňa da bir aýtmaly bolduk bolan zady. Şeýle boldy. Biz de muňa bir zat bolarmy diýip gorkdyk. Aham Ämine sana getirip durşumyz diýipdir Halima. Aham Ämine aýdypdyr: "Ýok" diýipdir. "Bu oglum bir ulukhan adam boljak" diýipdir. "Men bu barada göwremde qawa dünýä getiremde kän gudratlar gördüm men" diýipdir. "Bu barada hiç gorkup bermäň çağany goýdan gidagaň" diýip Halima goýasy da gelmäni Rasulullah jandan hoşlaşıp täwil berip de Ämine täwil berip Beni Sa'd we taýfalaryna aşyny uğratdy. Inni kimin eline galdy? Ämineň eline galdy. Göterýän kim, saklaýan, oýnatýan, güldürýän, bereket diýenden ana. Ummu Eymen ne diýäler? Oham Ämineň eline galýa ta Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem 6 ýaşa barýa. 6 ýaşa baranna Ämine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem alyp daýlaryna gaşyn ziyaret etdireýin tennip Medine-i Munawwaraga gelýär. Bir neçe nefer bolup Medine-i Munawwarada Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin garry daýlary bar. Şolara gaşyn getirýär. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem soňram ol Mekke-i Mukarremeden Medine-i Munawwaraga hicret etmeýän ulalandan soňram şonna aýdypdyr da. Ine diýipdir, şulay diýipdir. Enem pahyr men getirenne şulaýa getirdi diýipdir. Men diýipdir şonda çağıdım 6 ýaşymda diýipdir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem gurrun berýärmişdi. Men çağıdım diýipdir. Şonda Yahudiýiň alymlary gelip ahir zaman peýgamber bolmalyşy diýip giderdiler diýipdir. Aham bir gün gelip bir Yahudi alim gelip maňa aýtdy Medine-i Munawwarada kan. Gelip maňa aýtdy, "Adyň näme?" diýdi. Men adym Ahmet diýdim. Aham köýnegimi galdyryp arkamy gözledi. Görse arkamda şol ahir zaman peýgamberiň kepteriň ýumurtgasy ýanjak alamat bolup ahir zaman peýgamberşi diýip gygıryp beripdir. Aham enem de bu gurrungy eşitdi diýe Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Aham şula bahilçylyk etip bir zat edamasyn diýip inni Medine-i Munawwarada durmaýly bir aý durandan soňra inni gaýtmakçy bolduk diýipdir. Aham bäri gelip Ebwa diýen ýere ýeterlerini Ämine meridläpdir. Näme meridlik? Ölüm meridçiligi. Ämine de inni 6 ýaşa dünýäge gelmäke göwrede Abdullah dädesi dünýeden geçdi. 6 ýaşa gelende de Ämine diýen mehriban enedi dünýeden geçmeli ýeri gelipdir. Ebwa diýen ýerde. Aham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem häzir 6 ýaşynda ene dünýeden geçmäni, geçmesizligi bilmeýän wagtynda enesiniň ýüzüni gözläp duran Ämine de ahirki janlary, ahirki demlerini çağızgynyň ýüzüni gözläp goşma durupdyr. Barakallahu fika min gulami yabnallazî min hawmatil hamami naja bi'awnil malikil allami nudiya gadata zarbi bis-sihami. Ay daýa oglanjyk, Hudaý sana bereket bersin diýipdir. Sen däden ozal 100 däne diýen damagy çalynmaly bolup, damagy çalynmany gurrada ahir sen däden damagy çalynmaly 100 däne diýeni fidiýe edip oň tarafyndan damagy çalynmalyň ogly sen diýipdir. Ýygynden aýdypdyr Ämine: "İn sahha ma absartu fil manami fa anta mab'usun ila al-anami
تبعث في الحل وفي الحرام تبعث في التحقيق والإسلام دين أبيك الإبراهامي فالله أنهاك عن الأسنام ألا تواليها مع الأقوام. وهم أيدبتر جانا وليبتر من قرن ذاتلم دغر والثا sen alem cahana rahmeten lil alamin mulk gelecek peygamber bolmaly sen nipdir. Kan Yahudiler zon aydy oti alimler. Olan aytyan kepleri bilen, hud enesinin gören zatlary bilen, can oğullypdir. Sen görjek, men gören zatlam dogry bolsa, sen alem cahana iyi verilen peygamber, Mekkedir, daşarıdır, hemme yerik iyi verilen İbrahim qarr qaqan 20 arkadan aňyrak İbrahim Halilullah'ın dinine sen bir ýaýratjak, İyidine düşecek adam sen niptir. Hudaý seni botlardan alıp qaldy diýipdir. Gözü bilen görüwetidir Resulullah jan dünýäge gelini botluk ýykylarlygyny. Ýürek barsa botlaryň ýykylyp durarlygyny. Hudaý seni botlardan alıp qaldy. Şu owan adamlary ýanyk botuň daşyndan aýlanama diýjek bolup. O hem iýidinden aýdypdyr goşgyny tamam edip. Kullu hayyin meyyit, kullu jedidin bal, kullu kebirin yefni ve ana meyte. Jana gollypdyr. Her bir diri öljekdir diýipdir. Her bir täze zat süýrejekdir diýipdir. Her bir garry da gitjekdir diýipdir. Hal hemenne gittim diýakana gözüni ýumyp janyny beripdir da. Ämine de enesi 20 ýaşynyň döwregine ka dünýeden geçýärdi. Ine bir de Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin inni dädeden nagally, eneden nagally Ebwa diýen ýerde aham bir habar Abdülmuttalib'e ýetişýär. Abdülmuttalib'e habar gelýär 20 ýaşynyň döwregine gelini Amine dünýeden geçip Muhammed diýen ahtygy dädeden nagally eneden nagally diýip muňa ýüregi ýanyp Ebwa diýen ýere baryp ahtyjyny guzagyna alyp gaýtýardy. Aham Abdülmuttalib qarry qaqasy bir haybatly qaqasy beter Resulullah jany gowwar ýanmışdy. Öwlatlarynyň ne beter gowwar ýanmışdy. Şol Käbäň döwregine kölgede bir gow düşek ýazylýanmışdy. Ýürüýte Abdülmuttalib oturýar. Ne şonna Abdülmuttalib'in oğulları, ne ahtıklar, ne ovan ulukon yaşlılar oturup bilyen. Fakat Abdülmuttalib oturuyanmıştı. O hem şonna Resulullah can oynap beke, yortuk gelip şu düşeğin üstüne oturanla, emuları, ağları işaret, beyrek tutur. Ya oğluyunca Abdülmuttalib görmeke, beyrek tutur deyip, şu Abdülmuttalib'e hormat koyacak bolup Resulullah can çekyenmiştikler. Abdülmuttalib de onu düşünüp, da'u ibni, fe vallahi inne lehu leşe'nen. Yok men bu oğulcama zat diýmän diýipdir. Muňa işaret etmäň, muň ayagyndan çekmäň diýipdir. Oğluma azat diýipdir. Bir inşallah ulukhan adam boljak, muň ulukhan ýagdaýy boljak. Muňa zat diýmän, özüniň ulukhan adam boljagyny aňýaşy düşekde oturýar diýipdir. Aham Abdülmuttalib hulasa indi mehriban saklapjak kiminni? Muň qaqasy Abdülmuttalibda. Abdülmuttalib gowgawyny harbişenne Resulullah jany käde ýanyna oturdup, käde üýlüğüne oturdup, aham imşa çık yerdir. Bişence yeri al jany ol. Ay qowja yersi jany ol. Aş tazyk i jany ol dip zol agdyna berip, eline berip, öwüne tüýşirip Resulullah jany mehabbet etýänmişdikde. Aham bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Qaqa gözüme agyrýar diýipdir. Aham Abdülmuttalib demetçem bilmäni adamlara geňeşdir, adamlar aýtdyr, "Goý falan ýerde sofa bar" diýipdir. Bir rahip bar, bir mesihi ibadet etip beremma, şoňa bar, şu doga edende göz gowulýar diýipdir. Aham bir Abdülmuttalib Resulullah janyň elinden tutup ýanky rahip sofaga şinmarýar. Aham rahip muny görýär, aňta taňta bolýar. Göz agyrýar diýen çağan şymy diýer? Hawa diýer. Derrew suwa düşüp egin maşyn täzele şol okuyan kitaby ya İncil näme bolýan bolsa ya soňra ulamalyň kitabyna hem kitaby özep hem Resulullah jany özep hem kitaby özep hem Resulullah jany özep ey Abdülmuttalib şun göz agyrýarmyş da çağım hawa diýipdir. Muň şefaat edip tüýkürüňne diýipdir. Sen näme başga eden şefaat edäwetiň diýipdir. Al şoň tüýkürüňne diýipdir. Om Resulullah janyň agyryndan tüýkürüp alyp Resulullah janyň gözüne çekipdir. Agyrty gowwoldy diýipdir. Om ol rahib aýdypdyr. Ya Abdülmuttalib وَتَاللّٰهِ هَذَا هُوَ الَّذِي اُقْسِمُ عَلَى اللّٰهِ تَعَالَى بِهِ فَاُبْرِعُ الْمَرْضَى. Ey Abdülmuttalib diýipdir. Men başga merizlere okuyamda iýdinden doga etýän ahir zaman peýgamberin hormatyna şefaat tapsyn diýip dilýänimşin hormatyna diýipdir. Sen çağam öýdüň getirip maňa doga etdirjek bolýan diýipdir. Men öýdüm başga kişi halka doga okuyamda şefaat tapsyn diýemde Allah Taaladan dilýän
Hudaýa ahir zaman peýgamberin hormatyna, ahir zaman peýgamberin bereketine dip, şunu wesile tutun Hudaý Taaladan dileýänipdir. Sen nipdir min getirip atýan adipdir. Ve her hal Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bidewr Abdülmuttalib'i öňkden bitirgen bolup ýene bäri gaşyn gaýdypdyrlar. Ahirki jogurun inşallah kuşdagadan tamam edeylik. Oham Abdülmuttalib'in eline inni ýaşady. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in öýdäý diye 8 ýaşa baramda da Abdülmuttalib garry qaqaty 100 ýaşyň döwreginde ýa aňyrrak ýa bärrak oňsyna ihtilafken ýaşul qaqatyda dünýeden geçmeli bolýar. Ve baqiya sallallahu aleyhi ve sellem yanzuru ve yebki halfa cenazati ceddihi al-atuf. Inni düşünüpdir dünýeden geçmek nähili, dünýeden geçmäň nähili. Inni garry qaqasy iň saklap berenleşidi. Inni bu qaqatynyň cenazasynyň ýerinden aglap galypdyr da. Öňkü enesinde dädesinde düşünşena. Qaqam da gitdi diýip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aglap galypdyr. Ahirkisi ulama laý diye inhe Allah Taala dädesini dünýäge gelmäke aldy. Şon sonra Resulur rahmetel lil alamin bolup gelende oňmur siýasatly dädesi wadi, oňmur hewle deren dädesi wadi, şol öwretdäkim diýilmedi ýaly. Enesi de dünýeden geçdi. Ay oňmur basabat enesi wadi, ýa oňmur hewle deren enesi wadi, ýa okuýçy, bilimçi enesi wadi, ýa enesi de şoň gol ekderdi, 20 ýaşa çeli bir bilýäniň ýany ekderdi, şol öwrederde diýilmeli ýaly. Oňun qaqasy wa gaty bir siýasatly, haýbatly, deren bir owan uly milletin hany bolup ýaşap beren Allah Taala deslap 2 ýaşa çelýe beýildi. Soňra da enesiniň ýanyna. Ine zat öwretmek häzir bir ulukon azametli zat öwretmeden kiçi wagtynda 8 ýaşynda Allah Taala qaqasda dünýeden geçmeli diýe. Soňra ol haýbatly azamatly qaqasy öwretdi bu zatlary da diýilmeli ýaly. Ve bir de dünýäk bir ders bolar ýany ki Resulur rahmetel lil alamin Allah Taalaň özü terbiyet berip öýde ulardyp, öýde edep öwredelligi dünýä boýunça taryhda sebit bolup sabit bolar ýaly. Allah tebaraka we taala hemmemizi Resulullah janyň muhabbetini känden bersin inşallah. Resulullah janyň şefaatinden aýyrmasyn inşallah. Merizlerimize Hudaý Taala şefa bersin. Musafiratda, gurbatda, hytmatda, nahaqdan düşelle. Allah can hemmelerine yar bolup müşkillerini asan etsin. İnşallah indiki hefte galan gurunlaryny Allah Taala köklediğinden hytmatyňyza ýetirersin inşallah.